Telefondan dakkat beresim gelse, tren yollan men dakkat beresim gelenok diýen bolsaň, Türkiýe döwleti için gaýraty dikkatli diýen bu skitkalary memetmäň. Ellen vermäňde 0540 515 95 95 0540 515 95 95 telefon nomerlerden jaň edip alyp bilýäňiz. Üçlü nabarymyz bardyr biziň. Üçlü set bilen biram gara krem alasyňyz gelse, bu da skitkada 850 lira düşýän eken. 850 lira. Oňam linkini goýýan. Eger TikTokdan görýän bolsaňyz, Aymelek diýip ýazsaňyz, neme? Trend ýola. Aymelek temaşok girýärmi şo? Ýok, Aymelek. Garad Aymelek diýip ýazsaňyz çykýar hemme adymyz. Odatda trend ýola. Garad ýa-da ýakyn omurdan da kalaňyz bekleýän 850 liň linkine goýýan.